السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. الله تبارك وتعالى hemmeňiziň taat we ibadetleňizi, salih amallarňyzy, Hudaý üçin oturşyklaňyz we mehabbetleňizi, duaýa heýirleňizi, sawuk hawalarda beýik pak Allah Taalaň kelamyndan we serwer rahmetul lil alamin Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şirin yaşayışından ve almalı derslerden eşters ve din-i dünyamız abatlığa sebep bolur deyip şirket etmek. Allah Teala din-i dünyanız abat etsin inşallah. Hudaý Teala vatan emniyetlik, agdy birlik, ittihat, parahatçılıktan, içerlerde bereket, mehabbetten Hudaý üçin ak yürek bilen mehabbet edip zindigide şirin ve süýjülükde yaşamaklyk Hudaý hemmeňize nesip etsin inşallah. Bir gecede de Cengi Hunayn savaşı, Hunayn ma'rakesi Peygamberimiz 60-njy ýaşynda bolan ulukhan wakia geçen heftede cenk içine giripdik ve pek Allah köklediğinden bir gecede şu cenk içinde iki tane ulukhan bolan wakia evvelki wakiadan kärrek ders aýdyp Hudaý köklediğinden inşallah hyzmatyny da ýetirer. Evvelki wakiaň almaly dersi mehabbetin üstünde. Elbette insan özünün vücudunu mehabbetin beraberine berýändir. İnsan eger mehabbetini hak ve hakikat bolan beýik Allah'a berdi utdy. Emma insan özünün vücudunu ve özünün mehabbetini Allah'dan başgaga berse dünya we ahireti hor bolar. İnşallah Allah köklediğinden bir gecede Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın sahabalarynyň birine mehabbeti ve onun almalı dersleri Allah köklediğinden hyzmatyny da ýetirip üstünde bir eme dersini kärrek gurrun eder inşallah. An Şeybeh radıyallahu anh ennehu kana yuhaddisu an sebebi islamih. Hazreti Şeybeh Müslüman bolan wakasynyň gurrun merýe haçan Müslüman bolandan soňra. Müslüman bolandan soňra men Müslüman bolmakam falan zat boldy diýip gurrun merýe. Şeybeh diýerleri Käbäň açary şoň nesliniň eteginde. Banu Şeybe diýerler häzir unuçly Käbe açary şi Şeybe diýen adamyň önümüsinden gelýän neslinden şol adamlaryň açary. Käbäň açary Şeybe diýen adamyň nesliniň elinde. Ve her hal Şeybe aýdýa لما كان عام الفتح ودخل صلى الله عليه وسلم مكة المكرمة وسار إلى حرب هوازن.
Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam 60-lıncı yaşında Mekke-i Mukerreme'ye girdi ve Cengi Huneyn'e gaşin uğradı. Şeybe aydiye men ne şamuğu kafirdim, Müslüman dedim, yönü Mekkeli adamların içindedim. Yani Peygamberimizin koşunun içindedim. Aham şol Peygamberimizin koşunun içine girip men ne Cengi Huneyn'e gaşin gittim. Näme için? Kafir ki näme dik gidipdir? Fa'asa in ihtalatu an usiba min Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gurratan fa'qtulahu. Men Müslümanlığın koşunun içinde dipdir. Emma öyle kafir. Müslümanlığın içinde bulip, çemarap, bir vakt, bir fırsat tapacak, öyle köklep, Peygamberin izinden marıp, şu Muhammed'i öldürürün diyecek. Öz koşunun içinde olup birini öldürmek ansat bol ya da, yanına var amali, koşunun biri yanak bolup, leşkerinin biri yanak bolup. Bir qalmaqalçılık bolsa, qatışmak bolsa, menne oğruyunca eden Muhammed'in kellesini kesip göverirni deyip, şiniyet bilen menne girdim Müslümanlığın koşunun içine. فأكون أنا الذي اليوم أدرك سعري من محمد صلى الله عليه وسلم. Bir içim savdayın deyip, ödüm bir kulli Mekke'nin tarafından içim savdığım olur şu Muhammed'den deyip aleyhissalatu vesselam. Hulasa şiniyet bilen menneş Peygamberimizin koşununa girdim diye. Göreyli, adam her zat özü niyet edinini bulacak mı kam? Öz yanından özü oturup fikir edip, öz yanından özü bername rizi edip, Hudayın dininin önüne geçip biler mi kam? Adamı şahette kudreti var mı kam? Öz yanından özü ya bakirçilik bilen, ya görüpçilik bilen, ya içi karalık bilen, hasadet bilen, bir bernameler öz yanından oturup, ya yoldaşları bilen oturuşup, ya öz yanının verinliğine dayanıp da bername rizi edakana, Hudayın dininin önüne geçip biler mi kam? Göreyli näme vakayla valiye. İnni Peygamberimizin izinden marıp, öldürüp verecek hamana, İslam'ın önüne geçecek şeydim. فَلَمَّا اخْتَلَتَ النَّاسِ وَنَزَلَ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ عَنْ بَغْلَتِهِ. Kafir Müslümanlar katıştı ve Peygamberimiz öz ak düldül katırından düştü yere. وَدَنَوْتُ مِنْهُ أُرِيدُ الَّذِي أُرِيدُ مِنْهُ. Yaxşı çemarab, kılıcımı çıkardım, sıyırdım diye Türkmen. Kılıcımı sıyırdım, kaldırdım, inni vuracak bolup, yaxşı Peygamberin arkasına bardım. وَرَفَعْتُ السَّيْفَ. Kılıcımı kaldırdım. Hatta kittu uqi'u bihil fi'l rufi'a ileyye şuvadun min nar. Ay ine vurdum deyip kılıcı kaldırdım. Peygamberimiz bilen men aramdan bir ot turdi. Huday tarafliyin bir keramet, mucize olupdur. Bir ot turdi. Kel barqi ka'da yuhlikuni tasmeni aliyadi. İlim yüzümü tutup iyidime kaçtım. Odun kızgından, yalından, ağır kızgından. Xawfan aleyh, ülarni qandip kaçtım iyide kaçayım deyip. Mahdumul şan näme diye? Mahdumul yalançıdır bu cahan. Messi akıl olmaz, kafir de iman. Cayın tapsa, karınsa dey pes düşman, arslan olup el ötürmez şanından diye. Mahdumul yalançıdır bu cahan, acip beter yerine etirvayt ya bennele. Mahdumul yalançıdır bu cahan. Messi akıl olmaz, kafirde iman. Messi adamın aklı olmaz, kafir adamın imanı olmaz. Hop, cayın tapsa, karınça dey pes düşman, hevri eciz düşman ha, karınça yancak, emme forsat tapsa, bir vaktin idinne gezip pes düşman, eciz ha, korkak, zat elinden gelecekke, emme forsat tapasa, sen yüzünü gülü ötü ha, falancan nip, emme forsat tapsa, arslan olup el ötürmez şanından sen maşın şiir olup kellende tayak oyuncak adamla var deyiptir. Bila adam Peygamberimizin yanına öyle selam aleyküm olup ötüha. Emme Peygamberimizin izinden seni öldürürünü gezip be. Fırsette de öldürecek bolli. Emme Allah'ın aydanı olmalı, adamın aydanı olmalı ahi.
Emma Allah Ta'ala aydan olmalı. Başlan cemaat bir ağaç öwrak düşel qafin arşuluk boldu. Din dünyanın abat bolsun. Birce qarşı işlepdi şu cemaat saqsa bolýar. Allah Ta'ala izzetini arttırsın. Din dünyanın abat etsin. Berekettir inşallah. Emma öldürecek boldum, başarmadım. Näme turdy? O turdy diye. İnsan bolmaz ahim. Öz ýanyny özi pikirlerine kana hemme zadyň öwüne geçjek bolsa, Hudaýyň nurunyň öwüne geçjek bolsa. Ýöne bir zat da var, hemmemiz bilmeden çürim. Sünnetdir. Yani peýgamberiň ýolundandyr. Erti namazdan soň 3 kere kul huvallahu ahad, kul auzu bi rabbil falaq, kul auzu bi rabbin nas okuymak. Akşam namazdan soň da 3 kere kul huvallahu ahad, kul auzu bi rabbil falaq, kul auzu bi rabbin nas okuymak. Öwredin içerdekileri de. Kul auzu bi rabbil falaqyň içinden min şerri Hudaýa falan zadyň şerrinden sakla. Falan zadyň şerrinden sakla. Falan zadyň şerrinden sakla. Hemme zat başoň içinde. Peýgamberimiz aýdypdyr. Kul huvallahu ahad vel muawwidatayn hina tumsi ve hina tusbih 3 marrat takfika min kulli şey. Rawahu Tirmizi. Erti bilen daňa taranda, günüň ýaşaranda 3 gaýtar kul huvallahu ahad, 3 kere kul auzu bi rabbil falaq, 3 kere kul auzu bi rabbin nas okuýsaň, bolar şoňa başga dua afetin öwüne geçmeden çürim başga dua okuýmasaň da bolar diýdi. Bolar şu 3 kere kul huvallahu, 3 kere falaq, 3 kere nas okuýsaň. Be her hal peýgamberimiz ýanky şeýbe başarmady. İdina molarqam فناداني رسول الله صلى الله عليه وسلم يا شيبة أدن مني. Peygamberimiz idini gözläp öldürecek bolup duran adamyň aty Şeybe da ey Şeybe berrak gelipdir. فدنوت منه صلى الله عليه وسلم فالتفت إلي وتبسم وعرف الذي كان أريده. Yüzümi gözläp gulli men näme etjek bolup berenim bilipdir diýipdir. Öldürecek bolup durany Allah Taala gursagyna goýupdyr Rasulullah aleyhissalatu vesselam. Aham yüzüm gözläp gulli, yani o turdy başarmadyň dämi? Bir mehabbet bilen, bir iman, bir ahir Hudaýyň nurunyň eteginden turýan bir gülümjirime bilen Şeybek bakyp gülüpdir Rasulullah aleyhissalatu vesselam. Berrak süýüşdipdir. Aham yarrağına bardım, yaxşı yaqinlerdi jeng meydanyň içe. Femesaha sallallahu aleyhi ve sellem sadri, thumma qala Allahumma a'idhu mineşşeytan. Aham peýgamberimiz elini götürüp men gursagıma çekdi ve aýtdy, Hudaýaşyň gursagyny şeytanyň şerrinden pak et diýdi. Qala Şeybe. Şeybe näme diýänni? Häzir musulman bolanaqa. Peygamberimiz sağ elini çekdi, men gursagıma we dua etdi. Hudaýaşyň gursagyny şeytanyň şerrinden pak et diýdi. Qala Şeybe fa wallah lahu kana as-sa'a ahabbu ilayya min sam'i ve basari ve nafsi ve azhaba Allahu Teala ma kana fiyya. Şeybe aýdýa, Allah bile ant bolsun, Peygamberimiz elini gursagymdan aýrandan soňra bir kalbimde mehabbet döredi. Şi Rasulullah'ni gözümden, kulagymdan, janymdan gowurdım. Ve şo wagt aýtdym, eger dädem kafir bolup öwümden çyksa şonu öldürürni aýtdym diýipdir. Ruh ra tawhid Allah hoştarast. Gayri zahir dest payi digar ast. Qawqlar ast. Ruh ra tawhid Allah hoştarast. Gayri zahir dest payi digar ast. El ayağımız var. Şu el ayaktan başka da bir el ayak ba adamın kalbine giriyor. İnsanın kalbinin içine giriyen bir zat ba. Hazreti Mevlana bitir avadan aytıptır. Ruh ra adamın canına el ayak göz kulağına iyibiçki gerek.
Imma adamın ruhuna bir ayrılan ruh şart bolsun nämeýärmi? Şol ruha Allah'ın muhabbeti gerekdir. Ruhra tevhid-i Allah hoştarast. Gayri zahir destu payi digarast. Şu görünüp duran el ayaktan başgadyr el ayak ba adamın kalbinin içine giriyor. Onu inşallah işte gurrun edimeli bolýar. Näjire muhabbetin gurrunun içinden geçikjek. Summa qala sallallahu aleyhi ve sellem idin var. Şeyban qursagyny Rasulullah el çekipdir. Yüreğim pak bolly aslan Rasulullah'ın canımdan gowurdum diye. Summa qala sallallahu aleyhi ve sellem udnu faqatil. Ey Şeybe, öweç men öwümde durda kafirler bilen jeng et diýipdir. Ey häzir Şeybe musulman bolanaqa. İman kelimesini aydan aqadir. Şeybe öweç jeng et diýipdir kafirler bilen. Fataqaddamtu amamahu adribu bisayfi. Canım merernip öwüne geçip kafirleri vurmana durdum kılıcım menen. Allahu a'lam anni uhibbu an aqiyahu bi nafsi kull şey. Allah bilýändir. Şu canım merip şu Resulullah zat bolmasa da diýänipdir. Häzir musulman bolana qaýan aýdy. Kalbi bir girdi ha. Hudaýyň dostundan Resulullah'dan min kalbine bir zat giripdir. Bir muhabbet, bir aşk giripdir. Puç muhabbet bilen günni güýmeýän insan eşteýliň bunu görürüňe. ولو كان أبي حيا ولقيته تلك الساعة لأوقعت به السيف. Dädem da kafir bolup öwümden çykasa öldürjegime şek ýok diýipdir. Rasulullah degamasyn diýip. Faj'altu alzamuhu fi man lazima. Hazrat Ali ýanyna, Hazrat Osman öwünne jeng edipdi, men şolong biri bolup jeng edip ogradym diýipdir. Ey mümin musulman dogalla. Ey jawan dost. Ey ilim zamanına ýaşaýan, kompüter zamanına, teknoloji zamanına, insan kalbu çıkafida, insanı yarıp tiki edip, hemme ilimlarda, pezeşki hindisi hemme zatta insan öwügden zamanına yaşayan insan, şu zamanına hemme zat kamil, hemme zat öwü süýşüp barýa, ayaş ilim öwü süýşüp gitdigiçe, muhabbet öwü süýşýärmay. Bir insaf, hakikat doğruca cevabı, doğruca fikir edelim. Şu dünya günmegün öwüsüş barya enata, oğulgy, dosyar, erhili, şu tamam hatta doğruca dost diýip berelle ha. Hatta täze öýlenen erhileyle. Öýlenen, häzir öýlenmäkä. Şu bir-birini sataşan wagtynda da şunu bilen muhabbet etip başlaýarmy? Şu insanın kalbine girmek, muhabbetini çekmek, şon yüzünü bir canı bilen Huda için gülüp de hiç şon kalbinden muhabbet çıkmaz ýaly dip bir iğne, bir ampuli vurup bilýärmeýär şu zaman. Başarmaya. Başaranak. Bolmaýar. Onu Hudaý Taala Kur'an-ı Kerim'de aýdýar, onu men aýsam beter uzagy gitjek. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. قرآن دليل ما. شنها شذمان قلنا إذا غار بريا وننشين قوة أتقلائلين. Öýlenjek bolýarlaryň üstüne hey ora gowdy düşünýänsiňiz. Nämeden çürýän bir oglan bir kız sataşýar biri-birine Oğuryanip, yüzlerce şoňa gurrunlary aýdýa, ya guşysine iýberýä. Emme hemmesinde yalandan aýdypdy, yalandan aýdýarlygyny öýdi bilipdi. Yalandan aýdypdy. Hiç yalanlaryna da şek etip bermelle. Nämeden çym? O görüpdiňde 2-3 ýyl soňra biri-birine düşman bolupdylar. 3-4 ýyl soňra geçen hepde bir ýaşaçyk bir danışçy oglan titrep oglanjyk ýanak bolup ağlapdy. 4 ýyl men gowwaşanym hiç boldy diýip ol halal haram nikaba ýokmuşdyk on gurruny däl haby mahal. Näme diýip haçany çyry insan utturup gezmeli. 4 ýylyň içinde adam hafizy kulli Kur'an-ı Kerim bolup bilýär. Inni ýanak doýdan titrep ağlapdy. Bir merd adam bolup, merd kişi bolup ağlap durmaly. Kaş şu göz yaş
Allah Taala'nın ışkınna da bir jewun aqam bolsa, Resulullah'ın ışkından süýde bir jewun aqam bolsa, bir apuç ağlapdy. Peygamberimiz näme diýär? Resulullah jan näme diýär? Ilm zamanına peygamber bolup iýberilen Resulullah näme diýär? Her jeri iktişafat, ilm öwü gitsedi, emma Resulullah'ın getiren dini, Allah'ın iýberen dini jogap berilýän peygamber näme diýär? Yakunu fi ahiriz zamani aqwamun ihwanul alaniyah a'da'us sarira. Ey peygamberin aýdan kepşi İmam Ahmed rivayet etdiýär, Tabarani rivayet etdiýär. Näme diýipdir peygamberimiz? İşte bir zaman bolar diýipdir. Ki elbette şu zaman adamlar bolar diýipdir. Daşyndan gowurşýanlar. Eradetim ma diýip durandyr diýipdir. Gülüp durandyr, eňilip durandyr, ýüreginden muteneffirdir şondan diýipdir. Ýüreginden halanak şon diýipdir. Daşyndan gowy kepler aýdýar diýipdir. Asyl ýüreginden halamaz diýipdir. Hatta Hazreti Ömer'in zamanında Hazreti Muaz Hazreti Ömer'e nama yaptır, şu hadisi yazıp qawlasın. Peygamberin aydan kefi başa direk diýenne Hazreti Ömer näme diýipdir? Dogrudur Resulullah'ın aydan kefi. Emma peygamberimizin aydan kefi öwde geljek, häzir bir zamanda ýok diýipdir. Mana baha bu hürrimlerde. Häzir öwde geljekdir ol diýipdir, häzir o bolanak diýipdir. O nämenen bolar? Faqile ya Resulullah fa kayfa yakunu zalik? Olan aralarında ýok bolansaň aňalypdyr. Ya Resulullah näjire bolsun diýipdir. Daşyndan mehabbetleşipdi, gülüşipdi. Ya hemkarna, ya ötanışyna, ya erhili, ya her kim bolsun. Boljak zatdaky diýipdir. Daşyndan gowurmaly, içinden nefretde muteneffir bolmaly, halamal lal. Peygamberimiz näme diýipdir? Qala sallallahu aleyhi ve sellem zalika bi ragbati ba'dihim ila ba'd ve rahbati ba'dihim min ba'd. Öz toyunun, öz zindigisini ödünün ha, erheleyin arasında. Fakat şahs ödü. Ödüm gülsem bolýa, ödüm boydaşlamın dostlarının arasında öwe çıksam bolýa dip, ödünün peýdasyndan çürüyim, we ödüm dererçi kamaýyn dip, şondan çürüyim bolýa da dipdir. Zol ödümde. Güljek fat ödüm güleyin. Şi er bolup da şunu bir gün güldürüýnip, eger ýadynda ýokda. Şibinni de bir gülsün, şide bir hoş bolsun, o şunu hoş etsem Allah menden razi bolur diýip, aslan barnamasynda ýok. Resulullah'ın aydan kefi ahir zamanyň afetida. Ya kaýerlerde erde şeýle. Ödüm gülsem bolýar diýär, o helemi iş ýok amana. Emma ýanqydesläki kan bolýar. Allaýar. Nämeden çyry mehabbet bolup bilmeýär? Onda mehabbeti näjire tapmaly? Şu yankı mehabbetle yalan da mehabbet de on adı. Mehabbeti men Huda için aytıp bereyin. Mehabbet de yani Hudaýyň dostlarından tapıp bolýar. Yani näme? Yani yankı Resulullah'ın özü yanına gelen şeyben yüzünü bir gülýär. Huda için mehabbet etýär. Resulullah'a belki Allah'a aşık bolýar. Haçan ta ölünçe ve kabirde yatanna ve kıyamatta da şon kalbından ayrılmaya mehabbet diýip maňa diýerler. Näinki bir ay soňram, bir hefte soňram, bir gün soňram, bir ýyl soňram ayrılıp düşman bolsun, oňa mehabbet diýilmeýär ki. Nämes mehabbet şoň? Eşqai kaspi rengi bobat, eşq nabubat aqibet nengi bobat diýip hemmek okuýar, manasy bilen işi ýok. Eşq an zinde guzin kupa qiyas kes şarabe can fezayet saqiyas. Hazreti Mevlana diýär, Allah'ın ışqyna gir, janyňa jan goşdun sen diýär. Ve her hal ve Resulullah'ın iýdine düşýän ulamalarda, ewliýalarda, pirlerde, Hudaýyň dostlarında her kim şola bilen oturşsa, mehabbetleşse, o hem şolary öz kalbindäki ışıkdan, mehabbetlerden geçirýärli de oturşanlara. O hem şola bilen oturşansan, Gertu senge sahre o mermer şevi, çon be sahip dil resi gowher şevi. Hazreti Mevlana şondan çyrym aýtýar. Gertu senge sahre o mermer şevi. Odal bir dağın daşy sen hamana. Çon be sahip dil resi gowher şevi. Çyn kalbi Allah'ın ışkyna wurtduran adama sataşsan almas bolarsyň, altyn bolarsyň, tala bolarsyň. Yani hakikat insan bolarsyň, gönünen bolarsyň.
Hudaýyň dost bilen oturşsaň, ondan çeýin Hudaýyň dost bilen 1 dagyga, 5 dagyga bir jelese oturşan adam görseň soňram ya qari bolýandyr, ya molla bolýandyr, ya ilmiň ýerine getip berendir, ya azançy bolýandyr, ya Hudaý zikretip beren bolýar, ya kasbyny karyny dogurlaýar. Be her hal destbekar we dilbiyar bolýar. Eli işinde de bolsa kalby Allah'da bolýar. Hudaýyň dostlary bilen oturşaňda bolýan nigmat taşy. Bunu fakat Allah'ın dostlarından tapıp bolýar. Peygamberimizden ve Peygamberimizin iyidindeki hak evliyalar ve ulemalardan tapıp bolýar. Mehabbet cami, mehabbet şerbeti deyip aytmaýalym. Mehabbet şerbeti diýen şu da oturşaňda saňa bir mehabbet şerbetini içirýärler. Sen kalbyň Allah'ın ışkyna gaşyn geçýär. Hudaýyň mehabbetine gaşyn geçýär. Ey musulmanlar, bir evliyalar geçipdir. Elinden 1000 tane fasık tövbe edipdir. 1000 nefer Hudaýy tanımayan. Bir evliyalar geçipdir. Ellerinden 10.000 nefer tövbe etipdir. Bir Hudaýyň dostlary geçipdir. 100.000 nefer elinden tövbe etipdir. Bir Hudaýyň dostlary geçipdir. 1 milyon nefer elinden tutup tövbe edipdir. Bir Hudaýyň dostlary geçipdir. 3 milyon jawan oglan elinden tövbe etipdir. 3 milyon nefer. 40.000 Hindu elinden musulman bolupdyr. Hudaýyň düşman bolup beren adamlar. Hudaý Taala'nın dost bilen oturşaňda kalbyňa mehabbet geçirýär diýerler. Sohbeti merdi Huda merdet konat, sohbeti her naseza serdet konat diýip şoňa aýtýar. Ene Hazreti Şeyban gurrungy Resulullah jan bir ýüzüne bakyp gülüpdir, "Bäri gel Şeybe" diýipdir. Mubarak elini gursagyna çekipdir. "Janym meresim geldi" diýär. Hazreti Şeyba aýtdy. Hulasa, ey jawan dost, ey musulman, gaw kulagas, öz gerek ýerimizi kiýmil taýyn aýdyň. Hudaýyň mehabbet şerbetinden iştigal, ölüm şerbetini içmäkan. Hudaýyň dostlarynyň paýlayan şerbetinden iştigal, ölüm şerbetini içmäkan. Hudaý Taala'nın dostlarynyň berýän şerbetinden iştigal, ölüm şerbetini içmäkan. Dünýeden gönünüp geçip gidersiň. Hudaýyň ışkyna bolup geçip gidersiň. Nämeden çürüm yaradylanlygyny bilersiň. Nämeden çürüm ýaşap berilýüňi bilersiň. İnsanyň izzetini şonda düşünersiň. Bir misalyny aýdaýyn, gerçek gurrundan çykýan aham ýygyny alyp gideýin. Ey türkmen musulman. Bir wagtda bir ewliya geçipdir, qysga çykan. Birje dagygalyk. Hazreti Ma'ruf Karhi diýerler. Beter olaqan ewliya adammışdy. Hudaýyň ışkyna gözünden ýaş akyp beren, ýüreginden kan akyp beren bir Allah'ın dostumuşdy. Ama aýrylypdyr, dünýeden geçipdir. Näme diýip şu gurrunly Fatiha aýa bolup galmaly. Türkmen Hudaýyň ışkyna merde akyp. Türkmeniň içinde de işany ewliya kan geçipdir akyp. Türkmen siziň atalaňyz, siziň ejeleňiz, siziň baba mamalaňyzyň içinde. Beter kan geçipdir Türkmeniň içinde ewliyalar. Türkmeniň zatan garizeten tibiyetinin teýýarlygy we Hudaýyň ışkyna gaşyn geçmege. O Hudaýyň beren nemeti. Be her hal Hazreti Ma'ruf Karhi olaqan ewliya adammışdyk, dünýeden geçipdir. Hammany bir adam diş görüpdir, dişinde Ma'ruf Karhi bihuş ýaty diýär, huşdan gitipdir. Aham 7 gat asmanyň üstünde arşyň etegine oklanypdyr. Aham dişde gören adam aýdypdyr, ey Rabbim Allah, Ma'ruf Karhi näme bihuş ýaty arşyň etegine diýipdir. Onu Allah Taala tarapdan ses beripdir. Bir Ma'ruf men bendem Ma'ruf Karhi diýen adam, men bendem dünýede qat jany baqa Allah Taala aşykdy. Aham şu aşyklygyna bir gün bihuş bolup ýatdy. Bihuş bolupdyr, kollan gaş etipdir, bihuş bolupdyr. Aham özünden gidipdir. Aham şu özünden gidip o kadar jany çykdy. Öldü diýipdir. Häzirde huş eýlena arşyň etegine, nuruň etegine oklap goýdyk diýipdir. Mahtum boli, göňlüm ajap joş etdi. Ereller sohbatga bir gün duş etdi. Bir käse mey berip göňlüm hoş etdi. Her wagt käsäň doly şarap tapmazsan. Her wagt käsäň doly şarap tapmazsan. Hudaýyň dostlary şerbet paýlayan wagtyna kök gelseň, Hudaýyň dostlarynyň şerbetinden iştigal, ýagny oturşyklaryna şerbet et, şirket etdigal, hemişe mezlis tap bilmersin ha. Mezlis tapdyň, kana iç gönenerdin.
Geleyli Resulullah'ın gurrunun iyidine. Şeybe Resulullah'ın bir gülür yüzü mübarek eli bilen näme boldy? Resulullah'ın evine geçip kılıcını bulap duran bir mert boldy. Qala Şeybe فوالله إني لواقف مع رسول الله فقلت يا رسول الله إني لأرى خيلا بلقا. Ohum Şeybe evinin bariyada peygamberimizin. Ohum aydıptır, ya Resulallah diptir. Men evde gen atlar görýän diptir. Ala at görýän. Yani Hudaýyň iýberen ferişteleri we kafirler bilen uruşmaly. Şonu görýän diptir. Qur'an-ı Kerim'de näme diýär? Ve enzele cunudan lem tarawha. Hudaý ferişteleri iýberdi, emmek musulmanlyk görmeýär onu. Musulmanlyk görmeýär. Musulmanlar o ferişteler görmüyor. Fakat kafirlerin gözüne görünüyor. Yüreklerine korku düşer yani. Hulasa Şeybe näme diýipdir? Ya Resulallah diýipdir. Öwde bir adamlar görýän hey bir ala atlary var diýipdir. Peygamberimiz näme diýipdir? Ya Şeybe innehu la yaraha illa kafir. Ey Şeybe hadir sen musulman bolmaýanlarsyň diýipdir. Olar fakat kafirler görýär diýipdir. Ey Şeybe İnnehu la yaraha illa kafir. Olur fakat kafirli var ya, olur ferişte deyiptir. Fazaraba sallallahu aleyhi ve sellem biyedihi şerif ala sadri. Berrak fiş eli bilen men kursağıma vurdu deyiptir. Allahümme ehdi Şeybe. Hudaya Şeyben kalbine iman koy deyip. Allahümme ehdi Şeybe. Hudaya Şeyben kalbine iman koy deyip. 3 şedek men kalbime vurdu deyiptir. Aham Şeybe iman kelimesine edip Müslüman olupdur. Ey cemaat, bir aleme gıybde bir gen gurrunlar zatlar baha insanın ilmi yetmeyen, insanın kudreti yetmeyen, insanın savadi yetip bilmeyen bir ilmi gıybde de bir gen zatlar baha olmalı ha. Aleme ervahda, aleme cinna, aleme feriştede bir gen zatlı, gen zatlı, ulukhan zatlı baha olmalı. Ne kadar gen zat şirket ettiği cenin içine musulmanlara görünmeli, kafirlere görünmeli. Ne kadar Hudaýyň bernamasının içinde yalňyşlyk ýok. Hamana Şeybe Resulullah'ın yanına, Resulullah'ın evine jeň etip bir de musulmanlaryň guruhundan müşrik diýip maňa da görünmeler la ýok. Häzir imany girmänsiň maňa görünipdirdi. Geçen hefte geçendir. Hudaýyň bernamasynda mahrum muhurlyk ýok müşrika. Yoksa hesap kitaba kalsa, adamın elinde olsa, şu perdeni adam açıp poziyan olsa, Şeybe köközecek ya, Şeybe de musulmana ahim diyecek da, Peygamberin önüne kafirle bilen jeng ediwoti. Yok, Şeybe görünüpdir. Ondan çirin Peygamberimiz kursağına vurupdir, ey Şeybe deyipdir. Ona fakat innehu la yaraha illa kafir. Olur kafirle görýär deyipdir. Ey Şeybe hadir musulman bolmaýanlarsyň deyipdir. Aham mübarek eli bilen Şeyben kursağına 3 kedep vurupdur. Allahümme ehdi Şeybe. Hudaýa Şeybe iman nasip etdikdir. İdini göreyliň nämeler bolýar. An Sa'd ibn Ubadah radıyallahu an ennehu kana yasihu yawma idin bil Khazraj ya lal Khazraj. Ve Usayd ibn Hudayr ya lal Aws. Fathabu wallahi min kulli nahiyah. Medineli sahabalar her kim öz yoldaşlaryny çağırıp ewe süýüşip barýan bolmaly. Jeň meydan, savaş meydan märekan gyzan wagtynda. Kaannahumun nahl ta'wi ila ya'subiha. Öýjügine üýşüp gelýän, kandusyna üýşüp gelýän aryanak bolup bir musulmanlar arka bolup üýşüp ewe süýüşip gidiýärdirler. Fahaniqal muslimuna aleyhim فقتلوهم حتى أسرع المسلمون في قتل الذرية. Aham ewe süýüş başlarına odal geçendir kafirlaryň içinde çağa we denany da bar. Bir denany öldürilipdir sahabalaryň elinden, bir de çağa öldürilipdir. Aham Peygamberimiz eşitipdir, Peygamberimiz aýdypdyr. Ma balu aqwamin zahaba bihimul qatl hatta balagha az-zurriyyah. Ala la tuqtalu az-zurriyyah. Ala la tuqtalu az-zurriyyah. Ala la tuqtalu zurriye. Ey sahabalarım, hemmesini eşittirin. Çağa öldürülmeler, zenanı öldürülmeler, qarra adam öldürülmeler, jeň meydanı içindeki adam öldürülmeli fakat deyipdir. 3 kedek kıyırıptır. Basım eşittirin deyipdir. Çağa öldürülmeler, zenanı öldürülmeler, qarra adam öldürülmeler deyipdir.
Aham ewe süýşüp barya qala Hazreti Usayd aýdypdyr. İnnema hum awladul müşrikin ya Resulallah. Sen aýtýan çağılyň kafirliň ewlady diýipdir. Näme işgaly başlar öldüreňde diýipdir. Bularky kafirliň çağalar diýipdir. Peygamberimiz aýdypdyr. Awallaysa khiyarukum awladul müşrikin. Sizin içinizde olaqan sahaba ýokmy diýipdir, dädeler kafir bolsun diýipdir. Sizin içinizde de kan sahaba var, dädeler kafir diýipdir. Yani näme diýipdir? Awallaysa khiyarukum awladul müşrikin. O sizin içinizde de kan diýipdir, dädeler kafir diýipdir. Çağalara degmäň diýipdir. Yani aýanda da ola musulman boljak inşallah diýdigide. Aham Peygamberimiz Hazreti Abbas'a aýdypdyr. Qisqarak, salafymrak geçeýin. Ya Abbas, nawilni kaffan min turab. Yerden maňa bir qysym qum ber diýipdir. Bir qysym qum. Fanawalahu sallallahu aleyhi ve sellem. Thumma istaqbala biha wujuhahum. Hazreti Abbas bir qysym qum berdir yerden. Aham Peygamberimiz da qatry dulduluň üstünde öwrek jeň meýdanyň ýaş ortasyna hemme kafirliň öwüne düşýän ýerde qysym qumy Allah'ın adını tutup hemmesini sefelattir kafirlere karşı sefiptir. Atıptır. Şahatil vucuh kafirlerin yüzü teleke ve teleke bolsun nip atıptır kumi. Şu cin meydanın içinde kafir iki sonra Müslüman molya aydiye لقد رمى صلى الله عليه وسلم بتلك الكف فما منا أحد إلا يشكو القضاء في عينه. Bir kafirliň içinde bir nefer qalmady, gözüni qumda olmadyk bolsun. Hemmemiz gözümüz, elimiz gözümizde tutmaly bolduk diye. Yani inni hakikat Allah'ın kömegi geldi. İnsan zahmet çekmeli ve Allah'dan da dilemeli. İnsan zahmet çekmeli ve gaybdan kömegi de Allah'dan dilemeli. Qaytay deyin, insan zahmet çekmeli. Sahabaların içinde şehit bolanma. Canını ortağa oklaptırlar. Ve gaybdan da Allah'dan kömek dilemeli. Bir kısım qum 50 nefere yeter, 100 nefere yeter. 20.000 neferden kana yetmedi ahim. Bir gaybdan, qabatdan Allah'dan gelýän kömekle. Kur'an-ı Kerim'de de var. Thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulih ve alal mu'minin ve anzala junudan lam tarawha. Müslümanlara Resulullah sahabalar yürüp jahilgil inni kafir basmaly bolup barýar, basmaly bolup barýar ýuwaş-ýuwaş. Aham Hudaý Taala ferişteler iyi beripdir. Gyzyl selleli iki gerşiniň arasyna alakasy göwerýüli. Müslümanlar görmeýe, kafirler görýe, görellerini innamlarynyň ysgyny gaçyp urşmana we ola bilen qılıçlaşmana janlary iňler edebede bolýanmış. Ve minel junud ar-ru'b. Ve Hudaý Taala ferişteleri iyi beripdir. Kafirlerin içine girip korku oklamaly qalbyna. Qawqulaňasyň kafirler näme diýe soňra musulman bolýar. كان الرعب الذي قذف الله تعالى في قلوب المشركين يوم حنين كوقع الحصى في الطست فكانوا يجدون في صدورهم خفقانا لا يهدأ. Qalplarına Hudaý Taala korku iýerdir. Bir liginin içine çäge oklap zıng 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 etýanyp içimiz bulap içimizden ses gelerdi diye kafirler. İnnam janymyz titrep korkup gaçyp bilsek bir pay bolduk diye. وجعلنا نلتفت وراءنا ننظر إليهم يكيدوننا. İýdimiz gözlek gaçýadyk. En garşy İýdimizdäki dağla daşla bagla bizi qowlak gelýän ýanyk innam janymyz titrep pıtrap qaçmana başladyk diye kafirler. وجعلت الرعد تسحقنا حتى لحقنا بعلياء بلادنا. Mahul berrak öz mantagalarymyzyň döwregine beýikräk defä gelip qaçyp korkup barşymyda. İnha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı kirama ne kadar qiyinçiliklar geçirdiler. Geçen hefte geçti. Bir korkup iýdine gaçdylar. Resulullah'ın merdan bolup men dün öwürlüň diýip gıýgıranna hemmesi iýdine öwürlip sahabalaryň içinde şehit bolanna ba bolup inni öwe sürüp barýarlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın bir aýdan kefi bar. قال صلى الله عليه وسلم
إنما ينصر الله تعالى هذه الأمة بضعيفها بدعوتهم وصلاتهم وإخلاصهم. رواه النسائي. حديث صحيح. صبر كدانا في خمرمضن مبارك سözü dersine tamam edersem vaqt bolundu. Peygamberimiz aydıptır, şi ümmeti İslamiya Huday kömek berjektir, zayıf, eciz, hey were hor, miskin, fakir adamlan, yöne daşı miskin, daşı fakir değil. Yürüvü bilen bile min eciz dip Allah'ın qafsına yıkılyan adamlar. Daşıda eciz, gücü yok, zoru yok, yürüvü de eciz. Ulamalar näme diye? Bir tofar adamma daşı ecizdir, yürüvü heyure mağrur mutekabbirdir diye. Ola hiç sani yoktur ola adamlan. Emma Peygamberimiz aydıptır, daşıda eciz, yürüvü de eciz, Hudaýyň qafsynyň agzyna yıkagly. Hudaýa sen şu ümmeti İslam'a kömek ber diýip duran dua edýän adamlar vardır diýipdir Peygamberimiz. Bid'awatihim şolong duasy bilen we salatihim şolong namazy bilen we ihlasihim şolong jany bilen Allah'dan dileýänlikleri bilen Hudaý Taala şu ümmete kömek berjekdir diýipdir. Nisaiň riwayetinde var. Bir tofar ulamalar aýdýa, jeň meýdanyndan soň Peygamberimize ur daýaw sahaba aýdypdyr. Ya Rasulullah jeňdi hemmemiz birmiye daýawly ejizlerden parhlymy diýipdir. Yani siz daýawly kärrek sogaply diýdirjek bolupdyr da. Peygamberimiz şonu şekefe aýdypdyr. Dogry sen batyr diýipdir. Emma şu jeň meýdanyny ejiz adamlar wa bir gader ejizlikler sebepli Hudaýa kudretimiz da ýok, malymyz da ýok, öwe urşar ýanyk batyrlygymyz ýok. Hudaýa kömek ber diýip jany bilen dileýän adamlar wa şolong dugasy bilen näme süýýäňiz diýipdir. Siz eliňiz bilen, güýjüňiz bilen bolsaňyz, ola ihlaslar bilen, garabagrylygy bilen diýipdir. Resulullah'ın mübarek aydan sözü şu ummata kömek berjektir Allah Taala eciz adamlan hem daşı ve hem içi eciz. Hem daşı ve hem yürüğünden eciz. Pespel Hudaýyň qafsyna yıkılıp batan eciz adam şol jany bilen dua edip, jany bilen namaz okuyup, jany Hudaýa ümmeti Muhammed islah bolsun. Hudaýa musulmanlar agdy birlik bolsun. Hudaýa mescid medreseli ýörüp dursun. Hudaýa din bernamas ýörüp dursun diýip halbat dogrynça edýän duasy kan ewe düşüp bername ýörtýärlerden nady ewe süýşek şol. Öýde zenana erk adam merid yatan ýaşuly näçe ýyl berdi şoň üstüne ýaty hor garyp şol adamlary da gow düşündirden aýdym. Kimin duasy kabul boljagy belli dädir. Dinin kömeginden çürim Resulullah aýdypdyr. Seni duada bolýmeli. İl millet musulmanlara dua etdidir. Agdy birlige dua et. Musulmanlaryň galplary mehabbetli bolsun diýip dua et. Ulamaly mehabbetli bolsun diýip dua et. Mescid medreseli ýörüp dursun, emniýet bolsun, parahatçylyk bolsun, agdy birlik bolsun, İslamiýet, Kur'an-ı Kerim ýörüp dursun diýip jan dilledir. Hudaýyň qafsyna dualar kabully we diýip olарды ihlas bilen dileseler Resulullah aýtdyr şol adamlaryň duasy kabul edipdir. Botparastlar alsa muradyn botdan hajatyny hakdan dilen almazmy diýe maktan bolýar. Botun önüne yıkılıp batıp daşa sokunup baran göwünü hoş etdiýe ay bot mazal men maksadyma ýetirdi diýip hajatyny hakdan dilen almazmy? Hudaýdan hakdan we hakykat Allah'dan dilen maksadyna ýokman ýetjekdir. Botparastlar alsa muradyn botdan hajatyny hakdan dilen almazmy diýe maktan bolýar. Ey were adançylar, mollalar, Kur'an okuýarlar, qarylar, zikredýärler, ya ýaşuly bolup halkyň agdy birligini çyndan ýortýarlar, ya çyn sadaka berip haýyrlar, garyplary özdäýän, hüzürleri özdäýän, mollalaryň hadymy, qarylaryň hadymlary heýwere özleri kän görýänlerle Hudaýdan bir gabatdan kömek gelýändir şolaryň işlerine. Gabatdan käy ýerlerde öwlerini ulqan dağ we ýany gulp bolup duran ýerlerde gulplar açylaýandyr. Şola meded we gıyb ilahiden şolara kömek gelýär. Nasrun minallah diýerler şol. Resulullah'ın bereketine, Hudaýyň rahmeti bilen ta kıyametçili Hudaýyň kömegi ýagyp durmaly. Şu jeňde ýagypdyr diými? Şu kıyametçili bolup tuda. Her kim bir din ýoluny bir gadam atsa, heýwere görýänsiňiz, hemmäňiz de görýänsiňiz. Gen ýerden Hudaý Taala ýol açaýandyr. Allah Taala kalplaňyzy, ýaşaýyşlaňyzy, zindigiýlaňyzy nuri imandan dolu etsin inşallah. Hudaý izzetini artdyrsın. Hudaý zindigiýlaňyza bereket bersin. Allah Taala cennetde de şüjre oturma nesip etsin inşallah.
Berekallah. Dostlarınızın da elinden tutun. Dostlarınızı da düşündürün. Şirket etmek, Hudaýyň razy boljak ferişte şirket edýän mezlesine sokulşyp girmek ulkan saadettir. Hususan şu zamanda. Allah Taala hiç haýsyňyz içerleňiz bilen bile rahmat nazarından ayırmasın inşallah. Bir alhamd kul huvallah falaq nas waş oqyýyn, ýylunymyza, watanymyza da doga edýin, oqyberin. Kamercan ahun ilahi amin. Hatmi tesbihler wa, hatmi tehliller wa, Kur'an-ı Kerimler wa, marizimiz wa diýipdirler. İhlas bilen doga et, ilun watanymyza. İçerde daşarda kulak asalla. İlahi amin. İlahi amin. Dini dünyamız avatlyk, mescid medreselerimiz ýürüýmek, içerde mehabbet. İlahi amin. Vatan emniyet. İlahi amin. İlahi amin. آمين يا إله العالمين آمين يا مجيب برحمتك يا أرحم الراحمين ما شاء الله بارك الله